Salam ediz adamlar, biz yol velet. İlk bilen toparmazın adından hemmäňizi täze ýylyňyz bilen gutlaýar. Siz men ýalsuwa gelip suwdan gowy çykandasyňyzda diýip umid etýäris. Geçen ýyl näle gaderly adamlar bilen tanışandymyzy, näle gymmatly işleriň başyny başlandymyzy seýat etmek. Ýylyň başynda halkymyzyň içinden öz urundy saatlarymyzdan ýaşlarymyza ýol görkezmek üçin haýyş etdik. Bizim için ýaşlarymyz için gymmatly wagtlaryny sarf edip webinarlar berdik. Bizim toparmyz bolup bu webinarlary ise gurnap berdik. Diňe bir ýola görkezmek bilen çäklenmedik. Eýsem tölegli we mowut kurslarymyzyň bir näçesiniň promosiýonyny hem etdik. Biz bilen işleşen ähli molumlarymyza tüýsüregimizden minnetdarlygymyzy bildirýäris. Tapaklarymyza uluk howesden gatnaşan gaderdan okuwçylarymyz bilen tanışdyk. Olaryň içine saýlananlary öz ýoly bilen toplamyzyň agzasy edip inşallah ýylyň başynda okuwçy bolup başlap, ýylyň soňuna çelik tüýdürlik edenlerimiz hem bar. 2020-nji ýylyň bir näçe kynçylyklardan doly bolmasyna garamadan ýol bilen platformamyzyň düýbi tutuldy. 2021-nji ýylda bolsa ýol bilen bir ýaşady. Ýol bilen adyna eýe bolmak üçin ýoly biletler bilen ýaşlarynda ýol görkezmek üçin ýene-de bir näçe planlarymyz we makatlarymyz bar. ýylda tanışan partnerlerimizin, muallimlerimizin we okuwçylarymyzyň 2022-nji ýylda hasam köpelmegine arzu edýäris. Kamilýe tarap zok ýolçylyk ýol bilen bir adım öňe.